Hormatly dinleyijiler, hukuk goraýjy Täjegül Begmedow bilen söhbetdeşligimize geçýäris. Täjegül bir ýyl geçirilen maslahatda öňkü ýyllardaky maslahatlardan nähili üýtgeşiklik gördüňiz we olardan sizde nähili täsirler galdy. Odaly şu arada gurrun berseňiz. В этом году, в отличие от предыдущих лет, данное совещание было организовано... Öňkü ýyldakydan tapawutlykda maslahat bu ýyl Polşanyň Daşary işler ministrliginiň başlangyjy etapynda taýýarlandy. Özem bu maslahat adam ölçegleri boýunça geçirilýär we şu sebäpden hem begendiriji. Ikinji tapawut bizim bilişimizden bu gedek maslahata gatnaşmak üçin hataby aldyrmak isleýän çykyş etmekçi bolan adam gatyken boldy. Şonuň üçin de obyektiv sebäplere görä hemme isleýän adam gelip özüni hataby aldyryp bilmedi. Türkmenler barada aýtsam bize belli bolşuna görä onlar aktivist maslahata gatnaşmakçy boldy. Ýene bir belli adam bu ýyl maslahatyň işi diňe iş sagatlarynda däl gije gündüziň dowamında ir sagatlarda we akşamlyk hem dowam etdirilýär. Ýagny ara alınıp maslahatlaşylýan tema mesele öğrenken. İş grafigi bolsa öğren dartyndy. Ýene bir tapawut bolsa bu ýyl halkara ýygnagynyň öğren çynlyky bolmagy bilen bagly. Şu sebäpden howpsuzlyk meselesi, migrasiýa meselesi hem ara alınıp maslahatlaşylýar. Çünki häzir Ýewropada öğren köp migrant bar. Türkmen ýagdaýy boýunça aýtsam, biz diňe türkmen ýagdaýy boýunça däl bütün dünýä ýagdaýy bilen baglykda Amerikan delegasiýasynyň Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasynyň pikir garaýşlary ýuwaş-ýuwaşdan üýtgeýär diýip pikir edýär. Demokratik döwletleriň Türkmenistan bagatyndaky pikirleriniň üýtgemegine, olaryň demokratik kymmatlyklar boýunça batyş etmek meýillerini hem umytbar diktator rejimleri bilen egleşige gitmezlik boýunça prinsipial pozisiýa bar. Bu görnötiň duýulýar. Принципиальная позиция не идти на соглашательство с диктаторскими режимами. Это явно чувствуется. Täjegül, siz maslahatyň geçen 3 gününde nähili meseleleri gozgap bildiňiz? Мы сейчас за эти 3 дня, сегодня 4-й день, озвучили такие вопросы, как... Bizim pozisiýamyz şeýle boldy. Ýagny biz Türkmenistanda demokratik saýlawlaryň geçirilmeýänligi baradaky meselelerini gozgadyk. Türkmenistandaky raýat jemgyýetiniň ýagdaýy baradaky meselelerini gozgadyk. Bu ýerdäki ören möhüm ýagdaý Türkmenistanda raýat jemgyýetiniň ýokdugy baradaky pozisiýanyň bolmagy bilen bagly. Döwlet garaşsyzlygyň 30 ýylyň dowamında ozalky bolan bar zatlar kysyldy. Ýuwaş-ýuwaşdan aşağı basyldy. Ýöne bagtymyza häzir ýaşlar oýanyp başlady we raýat jemgyýetini dikeltmek mümkin bolar diýen umydymyz bar. Biz hut şuňa uly umyt baglaýarys. Ýaş blogçylar başlaryny galdyrýarlar, ýaş aktivistler başlaryny galdyrýarlar. Biz olary goldamaly diýip pikir edýäris. Olara gapdaldan demokratik döwletler tarapyndan, hukuk goraýjylar tarapyndan, beýleki demokratik güýçler tarapyndan mümkin bolan ähli kömegi berilmeli diýip hasaplaýarys. Bu günlerin dowamında gozgan ýene bir meselemiz bolsa, türkmen aktivistleriň daşary ýurtlarda ýyzarlanmagy, ýanylmagy bilen bagly boldy. Bu diňe Türkiýede däl, Ýewropada beýleki ýurtlarda hem şeýle mundan başga resmi aşgabat daşary ýurtlarda öz diplomatik wekilhanalarynyň işgärleriniň bar ýerlerinde olara ýurtdaşyndaky türkmenistanlaryň haýyşlaryna, barış şikaýatlaryna göz yummaga mümkinçilik berýär. Biz muňa rejimiň öz raýatlaryny ören erwet çemeleşmesi hökmünde baha berýäris. Ýene bir belirlejek täzeligim bolsa häkimetlere taraptar blogçylaryň peýda bolmagy bilen bagly. Olar häkimetleriň görkezmesi astynda işçileşmäge başladylar. Netijede hiç bir garaw görmezden olar jurnalistleri, aktivistleri, hukuk goraýjylary, blogçylary, agentler, içalylar, watanyny satýan satlyklar diýen ýaly sözler bilen atlandyryp başladylar. Biz muny internet harassmenti hasaplaýarys. Şeýle-de ýaş aýallary, gyzlary ýeňles maşgalalaryň hatarına goşmak finansyklary edilýär. Olara hapa töhmetler, şyldaklar atylýar, sögülýär, bütün tohum tiýji bilen öldürmek haýbat atylýar. Bular täzelik we erwek täzelik bolup durýar. Bularyň ehlisi raýat jemgyýetiniň gaýtadan dogulmagyna ören ýaramaz täsir edýär. Olar isleýän adamlaryna ýarlyk gelmät bilýärler, emma muňa teredýän, haýdýan ýok. Bu hili işler edýän adamlar hiç bir jogapkärçilik çekmeýär. Aktivistler türkmen raýat jemgyýetiniň gaýtadan döremegine ören uly goşan goşýarlar. Egerde biz şu hili ýagdaýda olara kömege ýetişmesek, Türkmenistan ýene bir näçe 10 ýylyň dowamında orta syr şertlerinde galar gynansak da häkimetler demokratik güýçler bagatyndaky şeýle gatnaşygy
kuvvetlendirýäne çalym edýär. Raýat cemiyetiniň nirede gaýtadan janlanýanlygynyň tapawudy ýok. Türkmenistanyň özünde bolsun ýa daşary ýurtlarda ýa-da Türkiýede türkmenleriň köpçülik bolup ýaşaýan ýurdunda ýa-da Ýewropada fark ýok. Biz demokratik üýtgetmelere umtylýan ýaş nesillerimize kömek goldaw bermeli. Или в Европе разницы нет. Важно поддержать наше молодое поколение, стремящееся к демократическим изменениям. Рюша. Täzgül, siz türkmen resmiýlerini diýalaga çagyryp gelýärsiňiz. Emma bu meselede kän üýtgeşiklik görünmeýär. Sewitiň beýleki ýurtlarynyň resmiýleri bilen adam hukuklaryny goraýjylaryň arasynda diýalag hem gatnaşyk hem bar. Türkmenistan bilen deňeşdirilenine Sewitiň beýleki ýurtlarynyň resmiýleriniň adam hukuklaryny goraýjylar bilen gatnaşygy barada näme aýdyp bolar? Bir ýerde tapawut ne derejede uly? Да, вы правы. Мы как раз попытались, как и в очередные годы, мы подошли к туркменской делегации. Hawa siz mamla edil öňkü ýyllarda bolşýaly biz türkmen delegatsiýasynyň wekilleriniň ýanyna gowy niýet bilen bardyk. Bu hemmelere belli zat. Haçanda hukuk goraýjylar isländi, olar häkimetleri döwletiň ösmegine alyp geljek kynçylyklaryň aradan aýrylmagyna, çylşyrymly meseleleriň wagtynda çözülmegine üns bermäge çagyrýarlar. Biz hemişe şunuň ýaly dialogyň gurulmagyna ymtylýarys gynansak, türkmen häkimetleri bu ýylam öz delegatsiýasyna aktivistler, hukuk goraýjylar bilen duşuşmagy gadagan etdi. Şunun bilen birlikde islendik döwlet alyň, şol sanda Merkezi Aziýa döwletleriniň resmi wekilleri alyň. Bu döwletleriň wekilleri öz ýurtlarynyň raýat cemgiýetleriniň agdalary bilen kadaly gürleşýärler. Olar jurnalistler bilen de, hukuk goraýjylar bilen de, aktivistler, blogçylar bilen hem her kaýynda duşuşýarlar, gurrun edýärler. Olaryň arasynda kadaly dialog, adamkärçilikli gatnaşyk bar. Olar öz aralarında gürleşip, degişip hem bilýärler. Çay başynda oturup, egerde öz wagtynda çözülse ýurdy petige alyp barmajak meseleler barada pikir alışyp maslahat edip hem bilýärler. Emma beýlersakda türkmen häkimetleri entek muňa düşünüp bilmeýärler. Olar üstlendik ara gatnaşykdan howaty edýärler, gaçy durýarlar. Raýat cemgiýetiniň wekillerinden, habar beriş serişdelerinden we beýleklerden çeke durmaga çalyşýarlar. Bu pozisiýa birem üýtgedilmeli. Serdar Berdimuhammedow biziň ýurdumyzyň 3-nji prezidenti bolanda bizde umyt bardy. Biz ol öz kariyera baskançaklarynda Ýewropa mektebini geçdi, başga gymmatlyklary gördi. Diýmek ol türkmen rejiminiň galyplaryndan çykyp täze ädimleri ädip biler diýen umyt bardy. Emma gynansak biz entek beýle zatlary görmeýäris. Стереотипы туркменского режима и начать новые шаги. К сожалению, пока мы этого не видим. Täzgül, siz aktivistlere internet arkaly edilýän hüjümler barada gurrun etdiňiz. Hem bu mesele beýleki Merkezi Aziýa ýurtlaryna nähili. Olarda hem aktivistlere garşy şeýle hapa hüjümler edilýärmi ýa bu diňe türkmenlere degişlimi? Насколько мы знаем, такие вещи встречаются и в других государствах, но у них работает закон. У них есть... Bize belli bolşuna göre bu hili zatlar beýleki döwletlerde hem duş gelýär, ýöne olarda kanun işleýär, olarda adalatlyk bar. Onsoň olarda hatda jurnalist, blogçy, aktivist bolsun tapawudy ýok. Öz oponenti bilen bagly ýagdaýa nädogry baha berse islendik adam hukuk goraýjylary arada ýazyp kanun esasynda şikaýet edip bilýär. Bu hili ýagdaýda olaryň ardalaryna medenileşen ýagdaýda seredilýär we netije çykarylýar. Biziň ýagdaýlarymyzda bolsa, özüňiz bilýärsiňiz, adalet ulgamy hiç bir tanqyda tap getirmeýär. Onsoň gynansak da şu ýagdaýlar sebäpli bizde biwine adamlar şu wagtda çenli üzgünleşdirilen şertlerde saklanýar. Bu hili ýagdaýda islendik adam şolsanda Murat Düşemow ýaly koronavirus hakynda sorak beren raýat hem Kursana Ismatullaýewa ýaly bir kanun işden çykarylýar we öz arzasyna seredilmegi soran Lukman hem ýa-da bir suraty Facebook'tan alyp sosial ulgamlarda ýerleşdiren adamam düşüp biler. Soňky mysal Nurgeldi Halykow barada bolany ony bir surat sebäpli ýygnadylar. Iň möhüm bolsa siýasy tutsalar. Mysal üçin Peýgamberdi Allah berdiýip häkimetler ýurdun konstitusiýasynda ýazylan şolsanda türkmen delegasiýasynyň düňkü mejlisde gurrun eden demokratik gymmatlyklaryny tiýlemaga, hormatlamaga çagyran adam. Olar ýagny demokratik gymmatlyklar barada kagyd ýüzünde owadan ýazylan, aýdylan, emma olar iş ýüzünde hakykatda ýok. Красиво говорила на бумаге, но на деле этого нет. Hormatly dinleyijiler, Türkmen Helsinki gaznasynyň başlygy hukuk goraýjy Täzgül Begmedow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.